Melek o yerlerden berilen şu vaqt. Yazarki eyyamni bir karar devletin bağıtıyala. Tomuda menelik tomusuna bizim kantisenerlemede işler. Zahirov. Kahraman prezidentimiz AK Parti bermeyle. Yağdayında da bir kisadakka olum şortu. O suyu içməyim. İhtiyarlıklarının mühretini 5 yıldan 7 yıla uzatmak boyunca. Meclis adlı programımız başlıyor. Demirgazık Oğanistan'daki yağdaylar barha dartgınlaşıyor. Bu dartgınlık şol sebepte yerleşen ehli vilayetleri esasen Cevizcani, Badagşani, Faryabi, Kunduzi, Badgisi ve Serpul vilayetlerini öz içine alıyor. Oğanistan'ın demirgazık sebepleri yurdun beyleki regionlar bilen deňeşdirilende adatça has asuda bir yer hükmünde häsiýetlendirilip gelinýärdi. Emma soňky özgerişikliklerin çäginde gürrüňli diýen territoriýamyzyň ähli vilayetlerinde diýen ýaly howpsuzlyk meseleleri ýüze çykyp başlady. Oğan siýasatçylary indi söwüş hereketleriniň ýurdun günorta sebitlerinden demirgazga geçenligini aýdýarlar. Şeýlelikde Oğanistandaky daşary ýurtly jeňçiler hem demirgazga barıp başladylar. Geçen hepdeniň dowamında Oğanistanyň prezidenti çykyş edip diňe Kunduz vilayetinde 10 töwerege ýurdun jeňçileriniň hereket edýändigini ma'lum etdi. Oğanistanyň içeri işler ministri bolsa ýurdun demirgazy bilen serhetleşýän Merkezi Aziýa döwletlerine ýüzlenip jeňçilere garşy durmak üçin himayet bermeklerini sorady. Meclis atly gepleşigimiziň bu sanynda Demirgaz Oğanistandaky howpsuzlyk ýagdaýlarynyň barha ýaramazlaşmagynyň sebäpleri we bu urda Kabulyň Merkezi Aziýa döwletleri bilen edip biljek hyzmatdaşlyk mümkinçilikleri barada gürüň ederiz. Qadirli dinleyijiler, Meclis atly hepdelik gepleşigimize hoş geldiňiz. Programmany men Muhammed Tahir alparýan. Yokarky ýagdaýlary maslahat etmek üçin Meclis atly gepleşigimiziň şuňky mihmanlary ýa-ni ýakynda Oğanistanyň demirgazyk sebitlerinde bolup gelen Azatlyk radiosynyň habarçysy Frut Bejan, Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa bagşlanan Qışlak Owazy blogunyň redaktory Bruce Panier, Azatlyk radiosynyň Pakistan ulunyň direktori hem özi demirgazyk Oğanistandan bolan Emin Mudakkyk daglar bolar. Şeýle-de bugünkü söhbetimize Oğanistanyň demirgazygyndaky Kunduz vilayetinden deputat Kemal Safi hem gatnaşar. Frut, sen ýa-ni ýakynda Oğanistanyň demirgazyk sebitlerinde bolup geldiň. Seniň ozalky saparyňdan bäri sebitdäki ýagdaýlar nä derejede özgeripdir, üýtgäpdir? I visited mainly Mazar-i-Sharif, provincial capital of Balkh province. Men esasan Balkh vilayetiniň merkezi Mazar-i-Sharif şäherinde boldum. Bellep geçdik Balkh tutuş sebiti nazara alanynda degislilikde has parahat bir yer hükmünde häsiýetlendirilýär. Emma şol ýerde hem howp hatar ýeli öwsýär. Yerli adımlar urusun Balkha hem yetip gelýändiginden wehim edýärler. Biz Balkh vilayetiniň dürli etraplaryndaky ýaşulular, dini ýolbaşçylary bilen gürrüňdeş bolduk. Olar da barha artýan gadaplylykdan juda alada galýandyklaryny aýtdylar. Taliban sebitiň owalaryny, şäher merkezlerini eýilläp gelýär. Emma Oğanistanyň demirgazygyndaky beýlik sebitlerde, hususan da Faryabda we ýurdun demirgazyk gündogy regionlarynda ýagdaý hasda yaramaz. Jeňçiler bu territoriýalary uly howp awandyrýarlar. We are seeing really, the Taliban attacking and posing a huge threat. Jinap Sapi, soňky aýlaryň dowamında siziň wekilçilik edýän sebitiňizde aýylganç wakalar bolup geçdi. Munyň nähili sebäpleri bolup biler? Actually, it is an international war and this Bilýäňizmi, bu Oğanistanyň territoriýasynda bolup geçýän bir halkara söwüş. Oğanistanyň strategik möhüm region hökmünde peýdalanýarlar. Bu uruşyň dowamında bize hiç haçan hem bu töwü bir halk hökmünde garamadylar. Uruş ähli ýerde Oğanistanyň günortasynda da, gündogarynda da çaknyşyklar dowam edýär. Häzir bu ýagdaýlar ýurdun demirgazyk Merkezi Aziýa bilen serhetleşýän sebitlerine hem aralaşdy. Jeňçiler öz bähwetleri ugrunda söwüşýärler. Bu gazaplylygyň netijesinde juda köp adam ziyan çekdi. Öýlerini terk etmäge mejbur boldy. Müňlerçe adam bugünkü gyzgyn hawalarda Ramazan aýynda eziyet çekmäge mejbur edildi. Jinap Sapi, adamlaryň elbet ýagdaýy düşendigini düşünýäs, emma men ýurdun demirgazygyndaky dartgynlygyň sebäpleri barada gyzyklanypdym.
I told you that is an international war. Ben munun halkara vurguruşduğunu belläp geçdim. Häzir munun arkasynda duran adamlar öz bähwitlerinden ugralyp hereketlerini bu gurrunly edýän sebäplerime de gönükdirdiler. Bu barada Ugan howpsuzlyk resmiýleri ençeme tapgyr çykyş edipdiler. Häzir sowuşujylar Uganstanyň Merkezi Aziýa bilen serhetleriniň gözäçiligini doly ellerine geçirmekçi bolýarlar. Sebäp şu. To have a sense of control over that border. So that's the reason. Siz bu hereketleriň arkasynda duran güýçler diýip ýaňytdyňyz, olar kim? You know, it's a long war. We are in this war. Bilýäňizmi, bu ýam onlarça ýyl bäri dowam edip gelýän bir guruş. Men häzirki pursat anyk bir tarapyň adyny tutmakdan saklanaýyn. Emma bu bir halkara söwüş. Muňa durly adamlaryň hem gatnaşygy bar. But you know that it's an international war and different people are here. Amin, indi men size ýüzlenesim gelýär. Näme sebäpden Owganystanyň demirgazygyndaky ýagdaýlary gözäçilikde saklap bolmaýar? Bilişimiz ýaly jeňçiler bu territoriýalaryň sebäplerini bir-birden öz kontrolugyna geçirýärler. Before coming to this question, let me clarify one thing that in my opinion Bu soruň jogabyna geçmeden ozal men bir zat aýdynlaşdyrasym gelýär. Meniň pikirimçe uruş hereketleri beýleki sebäplerden demirgazyga geçmedi. Uruş günnogorda boldy, demirgazykda bolmady diýmek ýalňyş solarym kadýan. Men umumy uruş hereketleriniň artyp başlandygyny saklaýarym. Ýagny diýjek bolýanym şu: jeňçiler tutuş ýurt boýunça amala aşyrýan hüjümlerini ýaýwanlatdylar. Emma bu ýerde başga bir soru dörýär. Näme sebäpden edir şu demirgazykdaky uruş hereketleri artdyrly? Meniň mu iki jogabym bar. Birinciden halkara güýçleri sebäti terk etdiler. Şeýde gynansak da owan güýçleriniň demirgazykdaky ýagdaýy ýurdun beýleki sebäpler bilen deňeşdirilende göz öýüni bolmagyna galýar. Tutuş demirgazyk sebäti boýunça, ýagny Badaxşan, Faryab aralygynda hökümetiň ýekiji diviziýasy hereket edýär. Gandagar we Helman regionlaryna bolsa hökümetiň iki diviziýasy bar. Şunlukda Taliban ýa-da has dogrusy jeňçiler ýokarky aglap geçen ýagdaýlarymyzdan peýdalanyp has ykjam herekete geçdiler. İkinciden Taliban jeňçileri täze bir hakykat bilen ýüzbe-ýüz boldular. Bu hem esasan ýurdun demirgazyk sebäpleri bilen bagly. Olar üçin bu territoriýalar wajyp. Bu ýerde Özbekistanyň İslam hereketi topary barada iki agyl aýtmak gerek. Bu toparyň jeňçiler soňky ýyllar dowamında Pakistandan çykarly. Ýa-ni ýakyn Özbekistanyň İslam hereketi topary İslam döwleti toparyny öz agrarlygyny ma'lum etdi. Olar olarky adyny ötküzip inni özlerini Jundullah diýip atlandyrýarlar. Bu toparyň jeňçileri İslam döwletiniň görkezmeleri esasynda Owganstanyň demirgazyny ele geçirmek uğruna tagallaýarlar. Inni ýagdaýlar ötküdi. Egerde olar Taliban hereketi İslam döwleti toparyny siz biziň mehmanymyz sebäpde bolýaryň diýen bolsa, inni görkezme İslam döwleti toparynyň gelýär. İslam döwleti Talibana ýönelik bar öz asyl mekana gitdi, öý işini et diýip görkezme berýär. Şunlukda Merkezi Aziýaly jeňçiler özleriniň asyl maksadyny berja etmek üçin günnogordan demirgazyga, Merkezi Aziýa serhetlerini araşyp başladylar. Meniň pikirimçe ýokarda aglap geçen iki faktormy demirgazyk Owganstanyň ýagdaýlaryň yaramazlaşmagyna getirdi. These two factors joined together in the make the northern provinces of Afghanistan uncontrollable. Amin, siziň sözleriňizden çen tutulsa, onda Owganistanyň demirgazygynda dowam edýän çaknaçyklara daşary ýurtly söwüşçiler tarapyndan ýol başçylyk edilip başlanýardy. That's true, you know, the Afghan commanders on the front, you know, increasingly see. Bu eder şeýle urşa gönümel gatnaşan harby komandirleri hem muny tasdiklaýarlar. Olar esasan hem Faryab, Kaysar sebäplerine daşa ýurtda jeňçilerin ýol başçylyk edýändigini aýdýarlar. Bu söwüşçiler özlerini diňe göz üçin Taliban diýip atlandyrýarlar. Aslynda bolsa olar düýünden başga bir hereket. Urşuň hakykaty hem muňa güwä geçýär. Taliban jeňçiler demirgazyga mundan 1 ýyl, 2 ýyl olar hem hüjüm etmäge synanypdylar. Emma edil häzirki derejede edilýän basyşy amal edip bilmändiler. Häzirki jeňçiler bolsa Owgan güýçlerine garşy söwüşip bilýändiklerini görkezdiler. No, it's proving that they are able to fight the Afghan forces in the Jynap Sapi, men ýene-de size ýüzlenmekçi, ýa-ni emin sebäpde dowam edýän çaknaşyklara daşary ýurt jeňçileriň ýol başçylyk edýändigini aýtdy. Siz bu barada näme diýip bilersiňiz? Look, the foreign militants, most of them are skilled people.
Tewitdäki daşary ýurtly jeňçiler ýokary derejede türgenleşdirilen, hyjywly we anyk maksatlary bolan söwüşçüler. Olar yerli söwüşçüler hem öz hatarlaryny çekmegi başardylar. Daşary ýurtly jeňçiler anyk maksatlary göz öňünde tutup söwüşýärler. Olar yerlileri öz hataryna çekip uruşun gerimini arttırdylar. Local militants and they have increased the volume of the war in the area. Bruce, siz daşary ýurtly jeňçileriň demirgadyga ýygnanyp başlamanyň sebäbi hakda näme pikirde we onuň nähili netijeleri bolup biler? You would expect that if you were going to operate in northern Afghanistan where there's the populations are Bilşimiz ýaly Owganistanyň demirgadygyna aglaby etnik türkmenler, özbekler we täjikler ýaşaýarlar. Egerde söwüşçüler olaryň gollugyny gazanjak bolsalar, onna sebäpde şol milletleriň wekillerini uradarlar. Üstesinde de Pakistandan çıkarılan Özbekistanyň Islam hereketiniň söwüşçüleri özleriniň asyl ýurtlarynyň serhetleriniň tögereklaryny mesken tutup başladylar. Bellep geçsek olaryň yerli ýatlan düşünşmegine hiç ýyly dil we meden çäklendirmeler hem ýok. Egerde gurrungyny diýen sebäpde pustunlaryň bir wekili barsa, ol yerli ýat tarapyndan on çoklu oňaýly garşylanman hem biler. Emma egerde bir özbek etnik özbekleriň ýaşaýan regionuna gelse, ol juda başgaça garşylanar. Garaz bir sebäpden ýaşaýjylarynyň gollugyny gazanmak üçin ol ýere yerli ýaty çalymdaş adamlar ýoglanýar. Şol sebäpden gurrungyny diýen territoriýamyzda uruş hereketleri barha gyzyşýar. Üstesinde de daşary ýurtly diýilen söwüşçüler on çokly daşary ýurtly hem däl. Biz araplar ýa-da başga milletiň wekilleri barada gurrun edemiz oga. We're not talking about Arabs. We're talking about indigenous peoples of Inner Asia. Aydınlardan çen tutulsa onda Owganistanyň demirgazygynda häzir esasan merkez adiýaly söwüşçiler ýa-da olaryň hataryna geçen yerli jeňçiler hökm sürýärler. Frut sebitde Owgan güýçleriniň ýagdaýyna hili. As Amin said, that the Afghan forces, the police and the army are greatly overstretched. I think what we see now is Aminin hem belleşýäli sebitde Owgan armiýasynyň polisiýa güýçleriniň juda çäkli sany ýerleşdirilen. Söwüşçilere etaatan yerli ilatyň ýaşaýjylaryndan düzülen ýaragly toporlar gaýta ul berýärler. Munyň hem käbir oňaýsyz netijeleri bolmagy mümkin. Owo çäkli armiýa we polisiýa şertlerinde hökümetiň taýlap seçerýäli onçykly köp mümkinçiligi hem ýok. Emma yerli toporlaryň ýara alyp hereket edip başlamagy bilen ozolky tiýere taýpa çaknyşyklarynyň täzeden möwjüme hukuk hem döreýär. A lot of old competition between different ethnic groups, between different factions. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we fotoseriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosy. Gaderli dinleyijiler, gepleşigimiziň ikinji bölügine hoş geldiňiz. Häzir çelli bir demirgazygyň barha erbetleşip barýan ýagdaý barada gurrun etdik. Indi bolsa bu meseleniň mümkin çözgüt ýollary, sebitdäki hyzmatdaşlyk barada pikir alýar. Owganistanyň demirgazygyndaky ýagdaýlaryň has ýaramazlaşmagy bilen sebit üçin qadaly bolmadyk başga-da käbir ýagdaýlar ýüze çykyp başlady. Birinciden jeňçiler indi ozalkylar ýaly hüjümetde gaç taktikasyndan el çekip eýse baran ýerlerini doly gözewçiligine geçirip hökümetiň güýçlerini gaýta ol berip başladylar. Bu sebäpimiz geçirýän pursatymyzda demirgazyk Owganistanyň inçem etrapy we obalary jeňçileriň doly gözewçiliginde saklanýar. Ikinciden jeňçileriň hereketleri has gazaplaşdy, wagtçylaşdy. Olar yerli ilaty polisiýa wekillerini alyp gaçyp halatlarda Islam döwleti adly terroristik toparyň misalında bolşýaly olaryň kellilerini çapyp başladylar. Üçüncüden ýaňy söhbetdeşlerimizin hem aýdyşlary ýaly sebitde daşary ýurtly şol sanda Islam döwletini oldaýan jeňçiler has artyp başlady. Ýaňy ýakynda Owganistandaky ozalky meýdan komandiri Gulbetdin Hikmetýaryň hem Talibana garşy göreşde Islam döwleti toparyny goldaýanlygyny eglan etdi. Eýse bu üýtgap barýan ýagdaýlarda Owgan armiýasy nä derejede söwüşlere gaýta ol berip bilýär. Ýagny bu olaryň işini nä derejede kynlaşdyrýar. Frut, sizden başlaýyn. As we can see that there is a shift on the Taliban side that they will attack vulnerable positions. Görsümüz ýaly söwüşçiler Owgan güýçleriniň islendi gowşak ýerine hüjüm etmek uğrunda tagalla edýärler. Muňa demirgazykdaky ýagdaýlar hem güwä etýär.
Häli nykta ismi diýaly Twitte esirlerin howpsuzlyk güýçleriniň juda çäkli tany bar. Hökümetin bu Twitte az üns bermegi netijesinde söwüşçiler bu regiony öz eline geçirmegi we bu ýerde ornaşmagy başardylar. Much more easier for them to fight and also to stay there and take ground and keep ground. Emin Oğan hökümeti bu ýagdaýlar bilen bagly haýsy strategiýany saýlap aldy we şol strategiýa näme derejede başarnykly ýa-da başarnyksız? I think as I mentioned, the military strategy in the north is so far failing, but there are indications that they are going. Menin ýa-da belleşim ýaly owan güýçleriniň demirgalykdaky ýagdaýy gözgüni bolmagyna galýar. Emma muny ütkötmek uğruna kär taglarlara başlanandygyny hem görse bolýar. Bir günlükde doktor Abdullah'ın Gunnuza we Mazar Şarife eden saparynyň netijeleri boýunça hökümetiň demirgalykdaky ýagdaýlara has köp üns berip başlandygyny aňsa bolýar. Demirgalykdaky 9 welaýatda harby howa gollugy bolan adydan 2 sany harby diviziýa gerek. Men Gunnuza edilen hüjumy ýatdasyň gelýär. Şonu hökümet güýçlerini hemaýa üçin 4 vertolýoty 2 güniň dowamında ýetişdiripdiler. İkinciden demirgalyk Owenstan üçin aýratyn harby ştab komanda önesini ornaşdyrmaly. Tejribäniň görkezişi ýaly hökümetiň durly howpsuzlyk birikmeleri arasyndaky umumy koordinasiýa kemterlik edýär. Ýene-de mysal hökümine Gunnuza edilen hüjumy atlap bolar. Şol pursat hökümet güýçlerine ýardam etmek üçin balkdan, Kabuldan we beýleki sebeplerden eserler geldi. Emma haçan olar toplananda olaryň hereketlerini koordinirler. Urukdyrar ýaly hiç kim ýokdy. Menin pikirimçe bu mesele hem çözgü tapmak gerek. To coordinate them. There was no authority to command all of them. So that is another problem that has to be fixed. Biz hökümetin jeňçilere garşy durmak ugrundaky strategiýalary barada gürüň edýär. Ýakynda Owganystanyň içeri işler ministri Nurul Haq Ulumy Merkez Aziýa döwletlerine ýüzlenip, olardan jeňçilere garşy durmakda himayet bermeklerini sorapdy. Gelin onuň aýdanlary bilen ýene bir gedek tanyşy bolalım. در شمال گزارش آخری وارد تلویزیون که اینا با فامیلای خود همین خارجی کلیشه بیرونی دارن. Minnäki soňky maglumatlara görä, ýurdun demirgalygyna daşary ýurtda jeňçiler öz maşgalalary bilen ornaşypdyrlar. Olar yerli halk bilen bir dille gepleşýärler. Emma olaryň asyl maksady demirgalykdaky terhit ýaka döwletlerine täsir ýetirmekden ibarat. Biz bu aradaky pikirlerimizi goňşy döwletleriň resmiýleri bilen paýlaşdyk. Biz olara owan güýçleri häzire çenli sizi gorady. Biz öz territoriýamyzdan size wehim gelmegini islemeýäris. Emma mu üçin bize himayet edin. Iň bolmanda partladyjylary, seljerýän awzallar bilen kömek edin. Egerde biziň güýçlerimiz ýeterlik derejede üpçün edilen bolsa, içi bombaly uly owan parlamentiniň binasynyň öňüne gelip bilmezdi. Elim ýa-da maskenarada her çaraýy daşta başym ýa der derwazy Kabul ýa motor katsalam mawaden. Ministeriň Merkez Aziýa döwletlerine ýüzlenip eden bu çykyşyndan bäri ençe gün geçdi. Burus Merkez Aziýa döwletleri bu ýüzlenme nähili reaksiýa görkezdiler. Well, the Central Asians have been receiving this message actually for quite some time, and they're well aware of the difficulties. Aslında Merkez Aziýa döwletlerini bu arada eýýäm uzak möhletden bäri duýdurylyp gelinýär. Men olar Owganystanyň özüne awanýan howp şeýlede munyň bilen bagly kynçylyklar barada juda gowy bilýärler mukadiyýärn. Men Daşkentdäki, Duşanbedäki we belki de Aşgabatdaky resmiýleriň bu arada Owgan häkimiýetleri bilen gepleşikler geçirýändigini saklaýaryn. Olar bar bolan meseleler barada habarly bolmaly. Meniň pikirimçe Merkez Aziýa resmiýler bu uğurda nähili himayet berseler-de munyň ilat köpçüligine aýan edilmegini islemeýän bolmaly. Emma perdäniň aňyrsyna näme edilýän bolsa-da men olaryň owan güýçlerine nähili bir harby himayet berýändigini saklamaýaryn. Munyň esasy sebäbi de bu ýaraglar olaryň özlerine ýok. Merkez Aziýa döwletleri özüne bar bolan ýaraglaryny egerde ýagdaýlar yaramazlaşyp terhetden bäri geçen halatyny ulanmak üçin saklap galarlar. Will cross the border, and so I really can't see them delivering any significant amounts of weapons. Brus ortiýetde häzir Şanghai hyzmatdaşlyk guramasynyň sameti geçýär. Onda hem Owganystandan gelip biljek howpyň öňüni almak barada maslahat edilýär. Kabulyň Merkez Aziýa döwletlerine ýüzlenip bu gurda jewizleşip hereket etmek baradaky çağırışlarynyň çäginde bu sametiň nähili ähmiýeti bar. The Shanghai Cooperation Organization rightly assesses the problems in Afghanistan as a direct threat to all of them.
Şanxay Hyzmatdaşlyk Guramasynyň agdalary Owganistanyň gelýän howpyň özlerine gönümel täsir ýetirjekdigini gowy düşünýärler. Bu gurama agda ýurtlaryň üçesi, ýagny Täjikistan, Özbegistan we Hytay Owganistan bilen serhetleşýär. Elbetde olar Owganistanyň ýagdaýlary barada aladalanýarlar. Bu guramanyň çägini näme edip bolar? Hytay Owganistany ýara bilen üpçün edermi? Ýok. Belki de Pekin maliýe himayetini berip bilerdi. Russiýa Owganistany ýara berip gelýär. Ýöne bu ýaralar esasan ABC we NATO tarapyndan satyn alınýardy. Garaz bu hili gepleşiklerde köp gurrun edilýär, emma hereket edilmeýär. Olar Owganistanyň gelýän umum howp barada bir agazdan alalaşyp gurrun edýärler, emma haçan hereket etmeli bolanyny olaryň hyzyp edelýär. Soňky 10 ýylyň dowamynda Şanxay Hyzmatdaşlyk Guramasynyň Owganistanyň ýagdaýlary barada eden nähildir işi görülmeýär. Munyň geljekde hem bir zat etjekdigini aýdyp bolmaýar. Şunlukda häzirki sammit hem nähildir üýtgeşlik getirer diýip saklamaýar. Shanghai Cooperation Organization really do anything that made that much of a difference in Afghanistan. I don't expect it will at this meeting either. Jinab Sapi Owgan we Merkezi Aziýa hökümetleri howpsuzlyk ýagdaýlary boýunça nähili hyzmatdaşlyk edip bilerler? Yes, of course, it's a common problem in the area. Terrorism affected Pakistan, terrorism... Hawa terrorizm diýilen zat Pakistana täsirini ýetirdi. Terrorizm Owganistana täsir etdi. Indi terrorizmiň Merkezi Aziýa hem howp awandyrjak bolýandygyny görsek bolýar. Bu umumy bir mesele. Muňa çözgüt hem umumy bolmaly. Täwitiň döwletleri we halkara guramalary jemlenşip, amal edilip bilenjek anyk çäreleri kesgitlemeli. Owganistanyň Merkezi Aziýa bilen uly serhedi bar. Bu döwletler hem awanyan howp baradaky aladalaryny ma'lum etdiler. Häzir çelli geçirilen hökümetara gepleşiklerden çen tutulsa, Täwitiň ýurtlary bu gur boýunça hyzmatdaşlyk etmäge gyzyklanma bildirýärler. And it looks that they are willing to cooperate in this regard. Hawa Bruce'un bu soraga beren jogaby onçakly wada berji hem däldi. Merkezi Aziýa döwletleri Owgan hökümeti bilen hyzmatdaşlyk gurmagy başarsa, ýagdaýlar nähili özgerer, başarmasa nähili bolar. Amin, qysgaça jogap berýäňiz. It will not have a decisive role, but of course it will help the situation, particularly if the... Bu ýagdaýlar dol üýtgüde diýip saklamaýar. Emma elbetde munyň kär oňoýly netijeleri bolmagy mümkin. Egerde taraplar aňtaw maglumatlaryny koordinerlemegi başarsalar, bu ýagdaýy himayet edip bilerdi. Egerde harby himayet edip bolmasa-da ýürütýän tehnik kömegi ýola goýup bolardy. Mysal üçin Owgan güýçleri artilleriýa toplaryny ulansalar da olardan dol netijeli peýdalanmagyň ýollaryny bilmeýän bolmaklar mümkin. So if they do, then they antagonize the other tribes, Fruit? And as all of us agree that Afghan war, it is sort of a regional war. Bizim aklimizin hem noktasy ýaly Owganistanda urus özüniň täsirini tutus regiona ýetirýär. Egerde Täwitiň döwletleriniň ählisi paragçylygy isleýän bolsalar, olar bir ýere ýygnanyp bu mesele çynnyky garap baslamaly. Egerde muny edip basarmasalar, onda ýagdaýlar has hem irwetleşmek bilen bolar. Munyň netijeleri hem günümül Merkezi Aziýanyň öz içinde duýular. If there isn't, the status quo is going to continue, and the Central Asia will see a blowback. Mihmanlar, Amin Mudaqqik, Azatlyk Radiosynyň Pakistan gulunyň başlygy Fruit Beyjan, ýakynda Demirgazyk Owganistandan dolanan jurnalist Bruce Panier, Azat Ýewropa we Azatlyk Radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça blogi Qışlak Owazynyň redaktory, Owganistanyň Gunduz welaýatynyň parlament agzasy Kemal Safi gepleşiginde gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolan. Hormatly dinleýijiler, wagt tapyp gepleşigimizi dinleýäniňiz üçin size de minnetdar. Şunlukda men Muhammed Tahir mejlis atly gepleşigimiziň nowbatdaky tapyryny tamamlap, siz bilen şu ýerde hoşlaşýaryn. Ýene efir tolkularyna duşýança hoş sag bolun.